Akşamınız hayırlı, hormatly kardeşler. Bugün Türkmenistan'daki halkımızın hem bizim hem memimizin hopsuzluk ve goranmak meselemiz var da. Yani bundan önce 4 tane yığınlaşıkta gurrun ettik. Türkmenistan'da näme bolýandygyny, bir adatı yol gözükçülüğünde işleyen bir adam tökmed atıp bilýärdik onu. Gaýta aýtmamyzyň sebebi, yani suutnamasy delili var video görünüşünde. Köp adamlar tarapyndan hem görüldi bu zatlar. Yine şoňa benzeş bir giden tökmed ýa-ni medeniyeti var. Adamlar dogruýyny aýtsa tökmed bilen garşylaşýar, hakkyn talap etse tökmed bilen garşylaşýar. Yani bizim halkımız o goraksız indi şonun garşysyna nädip goranyp biljek. Nädip goranmaly, hatda diňe goranmak däl, şonu dogly öňüne almaly, ýok etmeli. Şol ýa-ni hopy diýilen terzide gürrünler alınıp baryldy. Bugün hem indi şonun has düýple üstünde ýoğunlaşan görünüşde. Gurrun ne ders? Men size bu taýda soňky 4 ýygnançykdaky alınan gürleşilen nämeleriň netijesini okap bereyim. Türkmenistanyň halkynyň ýurdun içinde hemme taraplaryň goraksız bolmagy, hemme taraplaryň goraksız bolmagyna sebäp bolan raşizm ve onun ýurda yerleşdiren bir kanun hökümeti ve beýleki elementler tarapyndan hopun dowam etmegi sebäpli halkyň öz-özüni goramagy, gönükmegine mejbur edýär. Şol sebäpli türkmen halkyna öz-özüni goramak üçin mümkinçilikler döredilmeli. Eğer de halk öz-özüni goramagy gönükmese, onda Türkmenistanyň bar boluş hopy üstün çıkar. Netijesi olsa ýurdun ve halkyň dargamagyna alyp barar. Başka sözler bilen aýdylanda, buňa ölüm ve galym meselesi diýilýär. Ýurtda hiç hili kanunyň ýoklugy sebäpli halk öz-özüni öz kanunlary boýunça ýa-da öz kanunlary esasında goramaly bolýar. Şol bir wagtda Milli Halas Ediş Komitetiniň hem işçen täsiri bilen halkyň bu bedbagatçylykdan sistematik görnüşde halas bolmagyna ýardam bermäge we dogry çykalgalary urupdurjy bolmagy dowam eder. Türkmenistanyň bar boluş hopyny ortadan aýyrmak uğruna göreş alyp barýan her bir watandaşyň garşysyna çykan her hili element halk tarapyndan täsirsiz ýagdaýa getirilmäge doğallyk diýaryldyr. Täze Türkmenistanda watanyň bar boluş hopyny ortadan aýyrmak üçin edilen hiç bir sebäpli hereket jenaýat hasap ediljek däldir. Endi biz bu demäni açaly, ruhsat berseňiz. Türkmenistanyň halkynyň, ýa-ni Türkmenistanyň halky ýurdun içinde goraksız ýagdaýda, ýani daşary ýurda çykan wagty ýurdun içindäkiden has goraly. Ine şonu bir göz öňüňize getirmek üçin gaty bir möhüm bir sözlem. Türkmenistanyň halky ýurdun içinde hemme taraplaryň goraksız bolmagy. Endi bu goraksız, ýani goraksız bolýan bolsa demek bir hop bar. O hopy kim döredýär? Hemme taraplaryň goraksız bolmagyna sebäp bolan raşizm, ýani Rus imperializmi. Ve onun ýurda yerleşdiren bir kanun hökümeti Niyazow, Berdimuhamedowler, ýani sahnalaşdyrylan hökümet toporlary ve beýleki elementleri Türkmenistanyň içindäki migrasiýa, polisiýa, meheme, ýalyk, ýani güç ulanýan, hatda ýani türmehanalar hem oşoň içine girýär. Elementler tarapyndan hopun dowam etmegi sebäpli halkyň öz-özüni goramagy, gönükmegine mejbur edýär. Ýani Türkmenistanda o bir sahnalaşdyrylan, bir ýani teatrlaşdyrylan hökümet ýa-da beýleki güç ulanjy ýene näme diýilen bir guruluş var. Şo guruluş aslında ýani Türkmenistanyň ýurtdaşlarynyň hopyny ýa-ni goranyny üpçün edýän
o howpsuzlygyny üçin edýän bir guramalar diýip görünýän zatlar aslında o Türkmenistany içiniň halky bilen bilelikde ýok etmek üçin bir niyet eden şekilde şo taýda 30 ýyldan bäri hereket edip gelýärlerdi. Şol sebäpli türkmen halkyna öz-özüni goramak üçin mümkinçilikler görebilmeli. Indi şeýle bir zat ýa-ni pikir edin, Türkmenistanda halk pikir edýär, ýa-ni şeýdip inandyrdylar. Yani Gurbanoğlu Türkmenistan prezidenti diýerler. Yok, aslında Türkmenistan prezidenti raşizmi getirip oturdan bir kuklasy. Demek, bunun karşısına o görüşmeli. Eğer başka daşar yurttan getirilip oturulan olsa görüşmeli. Yurt halkınki. Endi şonu bilen oklar, yani bizem bilemiz oktuk. 3 yıl, 4 yıl bundan öňüne çelli. Deyip düşünüp realak misal vereyim. Onun yerine havarlarda olsun yankı karşıdaş yankı opozisiya deyip neme göre diýerler. Olar olsun ya Türkmenistan'ın içi olsun o gaýta Türkmenistan prezidenti onu etti Türkmenistan prezidenti yani şonu zor bilen Türkmenistan'ın prezidenti diýdirmek üçin ya da şol gündögün aşa yankı iň azından 100 gezek 200 gezek adamların kulağına can ýalak kaklan olması üçin ne bedilýärdi? Aslında däl. Türkmenistan'ın prezidenti däl. Türkmenistan'ın prezidenti olması üçin parlamento kanuny bir esasında işleyen konstitusiyon kuruluşu gereklidir. O yok. Şonun için bolma mümkinçiligi yok. Soň beýleki elementleri pikir edin. Yani aýtdy sud, mehemesi, migrasiýasy, polisiýasy diýip bular Türkmenistan içindäki hökümet bir kanun olsa da o hökümet diýip görkezilýän Burama bilen hiç il bağlanşykly ýeri ýok. Bular gönüden Rus imperiýasy tarapyndan dolandyrylýar. Türkmenistanda polisiýanyň, mehemeniň, migrasiýanyň ýüpleri gönüden Russiýa uzanýar. Ýüpü Russiýa tutupdyr. Ýöre görkezilýän zat ýene polisiýany Berdimuhamedowler edare edýär. Ýene näme ýa-da hökümet diktatorlar edare edýär diýip görkezjek bolýarlar. O eýle däl. İkisi aýry-aýrydyr. Şonuň üçin bu taýda aýry ýazylandyr. Bu zatlaryň hemmesi çoňur elde edilen maglumatlar bilen baglanşyklydyr bir tarapdan. Onu ham aýdyp geçeýin. Soň ine şu zatlary daşary ýurda bir değişildiğini Türkmenistan bilen hiç dahilli ýeri ýok. Ýa-ni nemelerem ýa-ni bağışlarsınız. Ýa-ni Türkmenistan diýip o görýändikler ýa-da iň azyndan Türkmenistan polisiýasy diýilip o halkyň diline neme etdirlerdi, siňdiripdirler. Şonuň üçin bir garşy hereket eden oklar ýa-da şo neme mümkinçilikler ýok. Mümkinçilikler edilmeli diýilende ine şolam şonuň içinde. Soň mümkinçilikleriň nemesi aşağında gelýär. Egerde ýa-ni iň aşağında gelýär bu nemäniň. Oňa da gelip ýeters. Egerde halk öz-özüni goramaga gönükmese, onda Türkmenistanyň bar boluş howpy üstün çykar. Yani Türkmenistan'ın bar boluş howpy, yani Türkmenistan bir yurt, bir döwlet ve içindäki halky bilen bilelikde o bardır. Şolaryň hemme yani yurt, döwlet, halk hemmesi ýitip dargajak diýilen o ýagdaýa gelýär bu taýda. Netijesi yurdun ve halkyň dargamagy ve başka sözlerle aýdylanda da yani ölüm galym meselesi bu. Eğer o neme görülmese Türkmenistan dolu yitirilip yani bellisi yok. Xitay var bir taraftan o Orset henize çelli täsirini dowam ettirip dur. Belli bir ölçekde olsa da az olsa da. O zaman bugün watar nemesi var. Bölüm var bu güçlerin. Olaryň arasynda nähil boljagy belli dälse bu yani gowy güç, erwet güç ýokdur. O güçdür. O güýüň bähbidine bagly. Ýok zatlar.
Soňam göjüň garşylyk görüp görmeýänine baglydyr. Dowam edýäs, o ýurtda hiç ýyl kanunyň ýoklugy sebäple ýurtda o kanun ýokdur. Sebäbi bir näçe misallar bilen gurrun berildi mundan öňkü 4 ýyldan çykdy. Şol sebäple halk öz-özüne öz kanunlary boýunça goýramalydyr. Ýani halk bir goýranmasy üçin kanun ýok we o kanunyň arkasyna duran edaralar ýok. Tersine kanun diýip görkezlen nemäniň aňyrsyndaky talaňçylar, galtamanlar, zalimler otyr. Ýa şonuň üçin hem halk öz kanuny özü döretmelidir. O arada da gurrun etdiler, halkyň kanuny nähil bolmaly diýip bugün şonuň meselesine de batı ýakyndan seretmemiz gerekli. Şol bir wagtda Milli Halas Ediş Komitetiniň hem işçiň täsiri bilen halkyň bu bedbaatçylykdan sistematik görnüşde halas bolmagyna ýardam bermäge we dogry çykalgalara ugrukturjy bolmagy dowam eder. Ýani iň azyndan Türkmenistanyň, ýa-ni Türkmenistan bir cumhuriýet diýip kabul edilen ýa-ni 100 ýyldan bäri bilýän iň güýçli guramamyzdyr o Milli Halas Ediş Komiteti. Ýa-ni tarihimizde iň sistematik, ýa-ni düzgün tertipli işleýän bir gurama, näme etjegini bilýän bir gurama. Bir maksady var, şo maksady boýunça hereket edýär we maksady ýurdu halas etmekdir. O ýurt ýurdun halas bolmasy diýmek, halkyň halas bolmasy diýmekdir. O halk halas bolmak isleýän bolsa, ýa şol uğurda bir hereket boljak bolsa, Milli Halas Ediş Komiteti soňuna çelle bütün bar güýji bilen ýanyndadyr we bolmalydyr. Türkmenistanyň bar boluş howpy ortadan aýyrmak uğruna göreş alyp barýan her bir ýurtdaşyň garşysyna çykan her bir element halk tarapyndan täsirsiz ýagdaýa getirilmäge dogly ixtiýarlydyr. Indi Türkmenistanyň o bar boluş howpyny ortadan aýyrmagy, ýani Türkmenistanyň ýok bolup gitmesi meselesine ortadan aýyrmak üçin görüşecek her bir adam garşysyna ýa-ni elementler diýýärmiz, ýa-ni şu raşizmiň ýüpini ellerinde tutýan demeler vardı, guramaly polisiýa diýdik, meheme, ondan soň migrasiýalyk, hatda harby nemeler hem giriýär şo taýa. Ýa-ni eskeri bir topar bilen bolmasa da ýokarky nemesinde giriýär. Bularyň hemmesi täsirsiz ýagdaýa getirilmelidir. O täsirsiz edilmek bilýäňiz, onam diýip nämede bugün gurrun ederiz. Täsirsiz diýilende näme diýmek bolýar, bu näme zat, näme mana gelýär. Dowam edel täze Türkmenistanda watanyň bar boluş howpyny ortadan aýyrmak üçin edilen hiç bir sebäpli hereket cinayet hasap edilecek değildir. Yani Türkmenistan'ın bar boluş howpyny ortadan aýyrmak üçin edilen görüşlerde misal üçin adam ölümleri ýene näme eýle beýle adaty bir ýurtda ýaşalyp bilinjek, cinayet hasap edilip bilinjek ýagdaýlaryň köpüsü, hemmesi däl. Şonuň üçindir ýa-ni bu taýda sebäpli görkezilýän, ýani sebäpli bir ýagdaýda edilen bolsa cinayet hasap ediljek däldir. Sebäpsiz bir ýere bolsa, misal üçin aýdaly bir meheme işgäriniň o maşgalasyny ýesir alyp aýdaly aýalyny gyzlaryna zorlap ýa-da belki de öldürüp aralmak nemesi bilen edilen hereketler täze Türkmenistanda da cinayet hasap ediljekdir. Bu dogry däldir. Düýünden ýalňyş bir hereketdir. Yani çäkli olmalı bu ýagdaýda. Ine kardeşler, bugünkü ara alacak meselelerimiz şeylerak. Bu arada sizin fikirlerinizi çuňur we giňişleýin almak isläris. 5 minut wagt veriljek. Şu at
neme meselelerine geçmek için tesirsiz yağdaya getirmek, ondan sonra sebep, misal için näme zat sebep hasap edilecek, näme zat sebep hasap edilmeyecek yağdayları gurrun etmelidir, açık nemede olmalı. O sözü sizden alıp bilerim. Fikrinizi koşmak isteyen olsanız. O sözü yemiş kardeşimize veriyen. Sağ olun. Indi şu zatların hemmesi şu zat halk ayaklanandan soňundaki, yani halkın ayağa galan gününden başlap nemedilýän zatlar, değil mi? Yani bu Soňky o ýa-da nemäniň soňky ýerleri. Indi men şunu aýdasym gelýär. Ine geçen nemelerde, geçen ýyllarda Garagystanda boldy. Kırgızstan'da boldy, Belarusya'da boldy, şeýle ayaklanmalar. Ýöne olaryň ayaklanmalary ýene öňkü prezidentini aýyryp başga prezident getirmek maksady bilen boldy. Yani sistema hakynda hiç ýerli gurrun gitmedi o ýerde. Biziň sistemamyz erbet diýen ýaly zatlaram bolmady. Diňe şo prezidentin gelmesini istemänlikleri üçin çykdylar. Bu bir soňam halk ayaklanan wagty içinden normal bir halk, yani şu isteğe göre çıkan halk var ve hükümetin öz tarafından hem halkın içine, halkın öz arasına sokulan adamlar var. Yani o halkın provokasyon için diyecek ol yani. Evet, o inni normal halk öz isteklerini aýdýar şeýle köçe çykdylar, üýüşüp, emma ýene bir topar çykdy, elleri yaragly datly. Gidip drone polisiýan maşinlaryny ýakdylar, otladylar. O häkimlikleriň ýene zatlaryň binalaryny ýakdylar bir giden. Şu zatlaryň biziň ýurdumyzda çykyp biljek bir zatlar. Çünki biz bunu öňkü ýurtlaryňkyda gördük. Şoň üçin men ýene şu neme ýurtdaşlarymyza da ýani neme bolmaly diýjek bolýan. Onluklar bolmaly diýilip gelinýär-de şu neçen, yani onluklar düzülmeli diýip. Ene şol neme dip biljek ýagdaý şu wagtky işläp biljek ýagdaý boljakdy ayaklanan wagty. Çünki senin ýanyndaky 10 adamy sen tanaýan, senin ýanyndaky 10 adamyň her biriniň özünde bir 5-10 tane olaryň adam var şeý dip zynjyryalyk bolup gidiljekdi. Soňundan neme sana halk ayaklanan wagty çykyp mehemedir ýa-da polisdir ýa ýene bir gurumalaryň biri sizi ýa-da serpikdirmek isleýän bolsa, ýani halky ýa-da serpikdirmek isleýän bolsa, bu şeý diýmekler bolýandyr olaryň. Siz şu günkü durmuşuňyz, şu wagtky kösenýän durmuşuňyz bilen köseniň gulçulukda gedin, ýöne biz rahat ýaşajak. Şonuň üçin siz köçe çykman, gidin öýüňize gidin diýdikleri bolýandyr. Bu da eýem halka garşy bir zatdyr. Yani senin gelecekde senin hem gowy ýaşamagyň üçin ýa-da senden soňky çağalaryň hem gowy rahat ýaşamak üçin garşy gidilýänligidir. Buňa bolsa sen istenlik ýagdaýda neme berip bilersiň. Garşylyk istenlik bir ýagdaýda etkisiz hale getirip bilersiň. Şeýle bir zat bar öýüňde, meselen senin oturýan jaýyňa ýa-da ýatýan jaýyňa garynja girýän bolsa, o garynja da gelip seni çakýan bolsa, köp garynjalar ýöne giripdi. Sen näme edýän şonu? Çykyn diýen owa, öldürýän hemmesini, hek çalýan ýa ýene bir zat edýän, ýani umumyň ýok etmek maksady bilen täsirsizleşdirmek ýa-da. Evet, o ýok etmek maksady bilen hereket edýän. Ene şo ýagdaýam şu wagtky biziň halkymyzyň ayaklanan wagtyndaky ýagdaýam edil şolar ýalaky bolmaly diýip düşünýär. Häzirlikçe şular aýdaýyn. Sag bolun. Ýeňiş kardeşimiz o möhüm bir nemäni agzady, provokasiýa meselesi. Buňa bilmedik o nä derejede o düşünler, o illeşlerimiz ýöne geçen tecrübeler vardır.
Soňky 3 ýylyň içinde nemelerde ediljek bolýan hereketler ýa-da protestiň özleri hem provokasiýa edildi. Yani provokasiýa diýmek ýa-da ýolundan saptyrmak ýa-da üstüne tökmed atmak bardyr. Tökmed atmak bir provokasiýanyň bir görnüşidir. Anamdan düşürmek üçin ýa-da maksatlar şeýlerek bolýar. Tökmed bilen ýene näme bilen anamdan düşürmeli. Şu herekette şoň üçin oňa gelmeli däl we Rus imperiýasy provokasiýa etmegiň ussady. O diýip bilýär. En azından şol Orta Aziýa sebitlerinde şeýlerek. Şoň üçin o provokasiýa meselesine üns bermeli we düýpli o pikirlenilmeli. Bir mesele onsoň ýaňky nämäne ýeňiş ýyldaşymyz aýtdy, ýani ol niýet bilen mi aýtdy bilemok. Ýene Gazagystanda nämede Belarus'da o protestler boldy, hatda Eýrana goşupdylar. Ýani ulu bolmagyna garamazdan bir näme ýetmedi sebäbi prezidentlerini aýyrmak üçin etdiler de, ýani prezident aýryp onuň ýerine näme geçecek, näme boljak diýilen o düşünje bolmandygy üçin o hereketler köplenç ýarda galya ine bizim edýän ýa-da edip başarly o bolan tarapymyz hem şoldur. Ýani täze Türkmenistanyň bir maksady bar. Ýa-da giňişlerini düşündirip gelýärdi. Ýene bu meselede şol nämäň içine goşulmaly ýagdaýlardan biri. Ben sözü Muhammed kardeşimize vereyim. Rawol näme? Däler bärde ýanky men pikirlerimi, düşünjelerimi ýeňiş kardeşimize aýdyp geçdi, merdan kardeşimize aýdyp geçdi da ýöne bärde ýene aýdyp biljek adam bir goşmaça. Bir pikir aýdyp bilýän şu taýda şol ýa-da düşünje meselesi bar da, şu taýda oýnalýan bir oýun bar. Ýa-da ägerinde bizim garşymyzda ýa-da halkyň şu ýagdaýa gelmesine sebäp bolan näme bar? Gönümel aýdaly orslar bar da, biz Türkmen milleti höküminde bunu ors diýip aýdýar. Rus milleti orslar bar. Olaram güýjüni ýetirip bilmediklerinde propaganda bilen ýankyýaly bir güýç elde edýärler. Esasy bar güýji, bar edip bilýän ady propaganda. Yani fiili şekilde, yani hakyky bir güýç şeklinde güýçler ýok ýöne propaganda bilen görlerini ulu bir güýç edip görkezýärler. So güýjem olary bir ýankyýaly ýekip bolmajak güýç hökmünde görkezýär da ýöne. Aslında biz düýp manysynda düşünsek, näme maksat bilen şu ýagdaýa getirdiler, näme maksat bilen şuňaly biz şu ýagdaýa geldik, pikirlenip bilmejek derejäge geldik. Şonu düşünen adam tereste pikirlendi, ýani görnüp durul. Şoňa bir gapdaldan seret görmeli mukadyan, ýani düşünjäniň içinde Ors milletiniň ýa-da Türkmenistanyň içinde sahna bolup oturan prezident diýe, minister diýe şolary bir güýç hökmünde ýa-da sözüň eýesi hökmünde görmeliler men pikirimçe. Şolary bir ulanylýan näme hökmünde görmeli. Men pikirimçe şol. Birinji bilen şu garşymyzdaky adamlar tanamaly. Ona mäder nähili ýagdaýda görüp bolýar şol ýanky gatlak gidýär da bular. Bular bir hyzmatkar, şo göz bilen seretmeli, şular ulanýan bir öňde bizim perde bolup dur, şonu seretmeli, şonu görmeli men pikirimçe. Şonu gören ýagdaýymyzda ýa biz hakymyzy alınıp dur, elimizdäki baýlyklar alınıp gidip otyr. Hiç elnemese sorosy ýa-da Türkmenistan dünya derejesinde diňe garnal görümde TV gady boýunça 4-nji ýerde durýar da. Ýani şu neçeni 30 ýylyň dowamında, 30 ýyl alamyda, 30 ýylyň dowamında
Häzir biziň ýitiren ýetgimiz näçe? Şonu görjek bolmaly. Birinji bilen munun şol häzirki biziň çykyşlarymyzy dinleýän, görýän adamlar düşünüp daşdöwrüni düşündirmeli. Şo ýagdaýda riýolog bolýar-da, ýani ýeňi şikayetçimiz aýtyp geçdi da şo oňluklar gaty möhüm. Oňluklarym häzir birinden buýruga garaşmaly däl. Sen şeýt, sen beýt diýip öwredilmegine garaşmaly däl. Düşünýän möçberinde daşdöwrüni düşündirmeli. Şo ýagdaýda jemgyýet oýun bilýär. O zaman o ýanky watan programmasynda aýdylýan wagtlardan oýanylacak gumany ýok ýa-da häzirne halkyň köp bölegi internete orta güýçlü görýär-da, ýöne orta häzir şeýle seredemizde gatyr ejid ýagdaýda, güýçsüz ýagdaýda şonu görjek bolmaly. Onuň suwutnamalary gatykän. Ben pikirimçe şol bir ýagdaý edip şol ýanky nemeni görjek bolmaly. Bolup duran ýagdaýlar hakykaty görjek bolmaly. Düşünjämizde birinji bilen öz düşünjämizde şonu arasalamaly. Häzir kim Ors milleti esasy güýji propagandadyny bilmeli. Türkmenim häzirki ýagdaý şol propaganda bilen ýol aljak bolýar. Şonu görülen ýagdaýynda gaty kyn bolmaly däldi, men pikirimçe. Sağ ol. Sağ ol. Sözü Umide kardeşimize vereyim. Sağ olun Cemile. Ben bir soru soracağım. Son günlerde Türkiye'de Türkmenistan vatandaşlarını tutup son aylarda 2 ay bundan başladı. Tutup Türkmenistan'dan yurtta uğratıp başladılar. Yine Türkmenistan'ın içinde karantinde içeri alıyorlar. Bunun sebebi ne mi bulup bile? Ya da halkta mı korkuyor bunlar? Ayaklanıyor dep. Nem için Türkiye'de halk ayaklanıp yani Türkmenistan vatandaşları ayaklanıp geplep başladılar. Şundan mı korkuyorlar? Ya bulması özlerinin yanlış yazan kanunlarından yanlış bulanı için mi korkuyorlar? Ayaklanıyor. O mesele boýunça biziň häzirlikçe alan maglumatlarymız şol ýanky Türkiýe gysyp çykaryp durda häzir esasen o ýanky Türkmenistanyň ýurtdaşlaryny çykarýarlar. Hatta dikkat çekici bir ýagdaý. Indi Türkmenistana mecbur almana mümkinçiligi bolman soň, ýagdaýy bolman soň neme diýmişler? Ýanky mut uçurmalda Türkiye kısıp çıkarıp dur. Sonra indi şu mut uçanlar yani Türkmen hava yollarını batıracak. Batırya yani hasap boyunca batırya. Sonra şunun önüne geçmek için onlar şu kampta saklap pulunu almalı. Pulunu getirip berýän çan şu taýda bu bir erbet bir neme häsiýet. Yine budan bir Türkmenistan'da bir halkın gorugynyň ýokdugy, mertebesiniň depelenýändigini görkezýän bir zat. Ösün ýa-da bir adam şekilli ýurtlarda ýurdun ýa-da ýaşaýjysynyň kimlik kartlary bolýar, kimlik karty, kimlik nomeri bolýar. Soň şonuň bilen hiç ýere giden ok, ýa-da üstünde näme diýilýär ona? Gazet işlerini gozmamak ýene näme ansatda, ýene bizde şo zatlar ýok. Şo zatlar ýok, ýöne bir tarapdan Türkmen hawa ýollarynyň batmagyny islänik. Şeýdip yesir alıp olam näme diýip ýakynlaryň, garyndaşlaryň gelip töläp gitsin diýýärdi. Şeýle bir zatlar bar. Ine geçen aramızdan şu taýda ýyllaşymiz urgurun berdi. Ýanky gol çek şu taýa ejen kalkan tölerýaly diýipdir-de. Soňra ejemem ýok, kalkanam ýok. Oba meniň bilen oýun edýäňiz, üstümden üljek bolýaňyz diýip sorapdyr-da. Şeýle bir ýagdaý ýöne bu taýdaky mesele yani ýurtda bir döwletiň ýokdugyny, hökümetiň ýokdugyny görkezýär bu zatlaryň hemmesi. Soňra ýene bir nemeler eşitdik, eger bu dogry bolsa has korkunç, utanç berýär bir ýagdaý. Kargo
uçaklar bilen atıp gidiyormuşlar. Kargo uçakları bilen. Onu biliyorsunuz mu? Yani Türkiye kısıp çıkarıp dur bu taydan hem alıp geçen oklarda. Yani berde tutulanlar izne uğratma merkezinde itin günya sayarlar. Özleri aydiya kurdun veriyorlar. Şeyle bir neme. Karantinada yok hazır. Mesela içeri alıyorlar karantinada. Yok karantin onun adını da näme diýip koydular bilem yok. Yani lager diýip bilinýär hazıra. Lagerde. Pulunu getirip berýänçe. Häzirlikçe şol bilýän maglumatymyz soň. O ýütkaplar eger aňyrsynda başga bir zat bar bolsa. Ama men sözü Merdan kardeşimize vereyim. Sesim Meryemka. Nova. Stadi men yumşak güç diýip bir neme var da at berilýän bir hereket we şonuň üstünden durup geçmek için de diýäňem belli geçti kardeşlerimizden indi raşizm eden bir oýuny başladı. Öz elementlerine yani ulanyan nähil diýýär, hyzmatkar diýýär. Şonu yerli halktan oturtmasy da migrasiýa, KGB, mahkeme diýip tanylýan, soň polisiýa we soň prokuratura. Käbirlerinem galanam neme de hökümet işgärleri. Indi şolaryň bir utan nemesi bar, hereket bar, raşizm, yumşak güýji ulanýarlar da şeýle yerli halktan, yerli halkyň iň süpünden toplap alyp nähil diýsem bir özüniň barlygyny uzaltýar da garşylygyň az derejeje ýani garşylyk bolmagy, kızgınlygyň hes derejede durmagyny dowam etdirmegini saklayan bir hereket da bu. Indi ýani aýdyp geçdik. Bizim ya nemelerimiz, vatandaşlarımız şılay yani yumşak güýji diýýär. Doğru tanımalı. Yani bular raşizme hyzmat edýän gurumalar diýýär. Toplanan yığıntıdan yığınanan olanda yani süpügi toplanan demek da inkesterecedeki adamlar. Bir yarım bolmagy mümkün içinde. Indi halkymyzdan şol adamlary tanamaly diýjek bolýanda. Raşizme hyzmat etýändigini yani öz oğdaşyň bolup biler ýa etrapdaşyň bolup biler bol ýöne saňa düşmandygyny bilmeli. Yani garşysynda bizde bir şeýle bir düşünje bar da halkyň içinde. Garşysynda şol immigrasiýa ýa KGB bolsun, polis bolsun, garşysynda biri şuna bir töhmet etsa ýa bir günah ýonkasa, garşysyndaky öz türkmen bolansaň, öz vatandaş bolsaň, şoň bilen garşylyklaryň gitmeli däl, ýani ulalaşyp tapmaly diýen düşünjesi bar. Herkim öz tanşyny bilşeni gostuny ýaryn gözläp başlaýar. Ýani şeýle näde dogrudur. Şular raşizm aýaklarydyr. Ýurdun şu ýagdaýa gelmegine, ýurdumyzyň sömürülmegine, ulusumyzyň genosidini dowam etdirmegine şeýan adamlardyr, sebäpkär. Soň ýene bir başga bir adam belli geçen ýani raşizm ýani provokasiýa ýokda diýip geçdik-de. Ne diýjek bolýanym maslahat ýa bir öz görüp bilşimmi onluklar barada. Mesela bir onlukda 6 sana adam bolsa, şolar etjek hereketlerini bölüşmeli bu kadýanda. Yani men aýtjak bolan pikirimden hasam ökderek düşünjeler gatba bolsa, mesela 6 adam bolsa, şoň 2 sanysy synedici bolmaly daşdygöre. Haýsy ýalňyş edildi, haýsy edilen o 2 sanysy hereket edici, oňa 2 san hereket edeceğini dublýr edýänler bolmaly. Yani kontrolda saklanmaly. Sebebi herkesli belli olmaz mı? Hemen adamların bari tanınan nokta yüzünden
Ýalňyş hereket bolanda şo ýerde eýem kesmeli. Elini ayağını bağlap zıngmaly diýjek bolýanda. Provokasiýa ýol açylmaz ýaly. Şöýlerek düşünýän. Bunu şeýle etmeli diýip bir düşünje däl-de ýöne şonuň ýaly planlaşdyryp edilmeli de ýani onluklar öz işlerini planlaşdyrmaly diýjek bolýanda. Bolýar. Sağ ol. Hava bir düzgünü bolmaly. Ýani o düzgün çäklendirmeli elde gaty ýanky neme bolmaly. Maýşykak bolmaly. Näçe maýşykak bolsa şonça ýanky näme diýip ykjam hereket edip biljekler. Hökman ýani bir nemesem bolmaly. Düzgüne. Ýeňiş kardeşimize söz bereýin. Tamam. Şu geçen ýylda dälmi şo nemeden Orsiýetiň içeri işler ministri geldi. Türkmenistanla içeri işler nemesi bilen işgärleri bilen ýygnak geçirdi we ondan soň prokuraturasy geldi. Baş prokuraturasy geldi. Baş prokuraturasy. Indi ene ýanky nemede aýdylýar, olar elementler diýip okak geçen ýerinde mehemesi, migrasiýasy, polisi hakykatdan bularyň özleri bize geçen ýyllarda eýem türkmeniniňki däldigini suwd etdiler. Yani o taýdan kontrol edilýändigini. Çünkü Orsiýetiň bir başga bir döwletiň içeri işleri gelip senin içerki işlerine garşmana hakkı yok. Garşyp biler haçanda özünün bolsa. Bu da özünün bolanyny üçin garşdy. Kemem yine de heme bir zat çykyp diýsiz geçenki nemelerde ötön ýyl bir gurrun çykypdy şo neme karar çykarda içeri işler ministri yani nemeler içeri işlerin işgärleri şo polis işgärleri taýynjalmana neme bilerler. Çykyp bilerler, deýinjalmana çykyp bilerler diýilen neme karar çykardy we o taýda da Türkmenistanyň nemesi durdy. Ýokarky ýerlerde taýynjalmana gaýtmaklary üçin. Nawa. Ýanyňa düşýärmi? Indi men pikirimçe şu wagt Türkmenistanyň içindäki olaram dol bilýär, öwrüşüň hökman boljakdygyny, halkyň ayaklanmaga galjakdygyny olaram hökman bilýär. Orsiýet elinden aýrasy gelýänler çünkü şu wagt Orsiýetiň uruş nemesine çen ýa-da ekonomik ýagdaýynyň gaty köp bölegini de bizim Türkmenistanyň baýlyklary yerine getirip otur. Çünkü halka hiç bir şeyle ummasyz gady nebiti çykyp ýatyr, sowdalar bolup ýatyr ýöne, pulwary bar o taýda. Ýöne halka hiç bir zat ütgeýän nädir gaýta halk gitdigiçe de garyplaşyp erbet ýagdaýa gelendir. Bu diýmek Orsiýet yani elinden çykarasy gelmeýär, şonuň üçin bunyň alt ýapylaryny edip goýandyrlar we şu adam belki de şu taýlardan gelen adamlar ýurdun içinde ýaşap berendirler, ayaklanmaga garaşyp. Indi men ýurtdaşlary aýtjak bir adam, her bir köçe çykan rejimiň ütgömegini isteýän tätdäl bolmaga mahmal. Yani şonuň üçin ýanyňyzdakylary tanamak gerekdi. Her kim öz ýanynakyny tanamak gerek we ediljek işleri bilmekleri gerek. Eger de şu herekete çıkan adamların içinde belki de bir topor ya da bir näçe tanys kontrolden çykanyny görselerem, yani halkyň özüm şu kontrolden çıkan adamlara çenli saklamana hakları vardır. Hatta borçludurlar çünkü halkyň etjek hereketiniň öňüne häsgelçilik nemet bolup bilýär-de ýanky zatlaryň özüň. Şonuň üçin her bir adam etjek işini bilmelidir. Näme üçin çykýanlygyny bilmeli we kim garşy çykýan bolsa şonu ayırmaly ýolundan. Kimde ýalňyş bir zatlary hereketleri gidip durmune
yankı nemede aýdyrlar mehemen ýene biriniň çağalaryny ýa-da aýagyny zorlap ýa öldürmek yersiz ýere, ýagny sebäpsiz ýere. Ol eýem nemede däldir, içinde, ýagny biziň etjek bolýan maksadymyzyň içinde däl ýagdaýlar bolýar. Şonuň üçin kerekede çykylan wagtam adamlaryňa esasy üns bermeli zady, halkymyzyňa üns bermeli zady. Kontrolün çykýan adamlar ýa-da hereketiň belli bir ýerde nemedip barýan ýeri baram bolsa, bu taýlarynam hökman nemetmekler gerek, saklamaklar gerek, kontrolu salmaklar gerek. Halkyň özetmeli bunu da ýene-de. Şoň üçin öňünden azık neme bolsun diýip aýtdym. Maglumat bolsun diýip aýtdym da. Ýani bolup biläjek bir ýagdaýlar sebäp bolar. Awa. Awa. O gaty möhüm ýagdaý sebäbi bu hawosa alyp baryp bilýär-de bu ýagdaý. Hawosa alyp barmasy gowy däl. Hiç haçanam gowy bolmady hiç bir wagtda. Sözü Leyla kardeşimize vereyim. Salam kasıpdaşlar. Menem öz düşüncemi aýtjakman. Bu bir kanun oturup algan Haramkulu Berdimuhamedowimiz bizani halkny hiç kaçan düşünmeydi. Hiç kaçan oylamagan. Dünya özünü oylap, özünü bakbetini düşünädi. Eger de bizani halkny oylaganda bu istilada çerege çıkarmasaydı halkını. Soğuklada çerege çıkarmasaydı. Çerege çıkarıp durupam özü geledi. Gelgen son yanında neler boladı? Ahranikler. Ne sebepten ahranik alıp biriydi o? Özü korkak halkını eldenen üçün bu ahranik bilen geledi. Men anşuna düşünmeymen de. Bu halktan korkadı. Şunun üçün ahranikler bilen geledi. Devlet adam üçündür. Devlet adam üçündür deydidan. Devlet kana adam üçündür bolsa. Ne üçün Türkiye'de şunça bağalarımız zeherlenip öldü kaldı. Ulara hiçbirine çare görmedi, alıp gitmedi. Kanın devlet adam üçündür bolsa, ini şuna yardım etçi gerekedi, şunu alışı gerekedi, şunda bize düşüneredik onu. Devlet adam üçündür ekenini. Hiç kaçan devlet adam üçün emez, devlet halkına zulüm ötkazmak üçün. An şunu dep düşünemen. Bulanı şunu her bir etken işleri tersine etediler. Devlet adam içindir deyitten onu başkaça etip etediler. Zulüm ötkazediler. Ana şunu içi indi halkımız çerege nişetip çıkıp yürgen bolsa hazır. Ana şunu diyetip çıkmakı gerek. Bunu karşısına. Taza Türkmenistan kurulmak için halk kozalmakı gerek. Şu çerege nişet çıkan bolsa şunu diye çıkışı gerek. Men şunu deyip düşünemem. Ana şunu aytjak edim, rahmet. Sağ olun. O çare çıkması gerekli. Şu çare çıkması için neme diyasta, yani hupsuz bir ýagdaýda ve gelecekte de yani näme diýerler ona, ine sen şu iş ettin, o köçe çıkanda ya da köçe çıkan wagty ýalňyş iş etmeje bir görünüşde özüni alyp barar ýaly. Düzgün tertipleriň döredilmegi gerekli de. Şonuň gurrunly diýäs biz bugün. Sözü Umyda kardeşimize vereyim. Sağ olun, ben Yeniş kardeşimize sorak verecektim. Aydın zatlarına. Yine karşı taraf dediğiniz ayaklanan vakti yumruk, hemerler, yıkacak, şunyalı provokasiya çıkaracak dediniz. Yine halk nähli hareket etmeli.
ayaklanan wagtda nähili hereketde bolmaly, nämeler etmeli halk? Awah, yani cevap verebilirsin. Sadece yemişler, başka kardeşlerimizin Yani internet goşakrak bolup biler, o başka. Ne halk nähili karşılık vermeli diýädi o ýagdaýda. Provokasiýanyň garşysyna. Sözü Muhammed kardeşimize vereyim. karşısına da halk ayakta nähili hareket etmeli, nämeler demeli, nähili hareket bolacak. Halk ayaklananda mı? Ha. Näber saparaga elini aldyp durda men öz gezegim saparaga geçireýin. Ruhsat berseňiz. Bolýa. Aýdyber Muhammed. Ben Ya son alacak diye sözü. bolýa. Ama sizin pikirleriniz Sağ ol Muhammed. O hormatyň diýlegiň üçin köp sağ ol. Men dinläp oturýan onuň umyda beren soragynyň başlaýyn. Men aýtjaklardyma kän bilmedim 5 minutda sygarmy sowmasa bir arkadaşa gidersiňiz. Umyda halka ýagaranda näme etmeliligini zat bardyr, onu bilýän adam ýokdur. Halk gaharna gadawyna näme etse şonu eder. Onu öňünden şu edip beren adymy şoň badyny ýa-da üntüni bir dogry ýerik çekmek üçin edýärler. 30 yıl, belki de 100 yıl o üýüşüp ýatan bizim gaharymyz, gadawymyz, o nememiz var. Halkyň her bir periodunda badyr, şolar ýalak neme. Onu nähile kontrol edecek. Ya da nähile etmeli diýip akyl beripjek. O kıyın datdyr. O mene bilem o bilýäniňiz bar bolsa aýdasyňyz. Bu bir neme, men temadan aýdyp biljek demelem, o bir käbir zatlara ýüzüňi çekjek bolýanlar. Bular ýalak revolýusiýa diýesim bilen ok. Men döwrüm diýeň ýa-da geçiş nemesi, ganly geçmesi üçin adamlaryň aňyna ýa-da öwrüşikler, revolýusiýalar adamyň düşünjesini geçse, bu zatlar ýeňilrek, netijelerek geçmegi şansy gaty ulolýar-da. Şoň üçin biz son 30 ýyllar bolup geçen zatlara bir dogry baha berip bilme derejesine yetmeli. Kendiyen ilk bilek. Biz şonu başaramız ok diýsegem bolýar, bir bölegi elbette bu zatlara düşünýär. Dogry düşünýär ýöne halk köpçülüğün iň bolmanda bir kritiski massa diýilýär-de. Bir bölegi bunu aňy nemesi boýunça düşünse öwrülüşik eýär boldy diýmek neme golylaşýar. Bu ýalak neme düşünjede ilk bilek düşünjede bolýandyr. Ýöne biziň iň kynçylyk çekýän ýerimiz de 30 ýylda ýapyk döwletde, döwletimiz ýapykdygyny bilmeýän ýok. Gorky, yalan, tökmet aslında ýaşadyk-da. Bunu inkar edecek ýeke türkmene ýok mu kanýan? Yalandan, yalan öwrenişilen neme? Ezberi aýdylýan sözler bolup biler, ýurdumyz paragat, alternatyr, şolar ýalak demeleri, ýöne
30 yıl yalan sözlep, yalanın içinde yaşaman ödünün bir yani cemiyette koyan iyidi var da. Yani biz şu 30 yılın yalanının, korkutunun, tökmedinin, onun elbette informasyon yani vakumun içinde bir cemiyeti 30 yıl saklan olmayan olsa o cemiyet yok olup gitmeli. Yani bizim cemiyetimiz demek bir genetik anırdan bir sağdın bir zatların var, onun aydık geçmeli. Sebebi bulur yalanın içinde, korkuyun içinde. O 4-5 yıl okey bolup bilir, demedik bilir, onu 30 yıl, yani 3 nesil aylanıp geliyor da. 3. nesil. Şimdi bunun üstüne de yani bilim demesine kat koğuşattılar. O koğuşattılar diyemedi demeyalak yani ödüllenme diyerlerde Türkler yani övün yalak oluyor da güçlü Türk benim koğuşak onun İran'dan yani Türk demesi geldi mektebi o da Türk benden güçlü hem koğuyu yani bunu yani neyem için diyen Türkmen yok ortada. Çoğuna sendem yok. Yani her kim yani çağatını ort mektebi ya da Türk mekteplerine gelmek için zırzaşatı başlam. O bar aladaları şu çağlarını şu mekteplere vermek, demek Türkmen cemiyeti bu zatları düşünce yönü sesini çıkaran ok. Ne sesini çıkaran ok diyen sözün üstünde durup geçelim. Ne hem ki sesini çıkaran ok. Yani ervettiğini bilen son Ort mektebine ya Türkmen mektebine veriyorlardı. Ne hem ki Türkmen mektebi. Yani Türkmen demesi milli deme neme olmalılar. Koğu olmalılar. Diye sonra ortaya çıkıyor da. Bunu Hem den olması için esas. Bunu devlet ilk bilmeli deme. Yani devlet, hükümet değil. Yani rahat bilmeli bunu. Şunu bilmeyen adam, şunu düşünmeyen adam birinciden yani düşünceli adam demek olan ikinciden floriyalak adam floriyalak elementarını mesela düşünmeyen adam devletin, hükümetin yani kapısından, yani işinden getirmeli adamlar derler. Yani 30 yıl bu devam edip geliyor. 3 nesil yetişti. Şimdi şu an Türkmenistan dikilecek olsanız o kadri nereden alacak? Yani şu orsun yetiştiren kadrını alacak. Almalısınız. Mecbur. Başka ne mevzu yok. Ya da Türk mektepler var. O da o adına aydalı Gülen demesi. O Türk'ün devlet demesem değil ol. O da bir tarikat manasında tereden de yani idarla veren de onun maksadı demesi entek doğru aslan ok olunuyor. Üç kaşık yani milli değerler dinleme yeri o deme dışarı yurttan mektebe mol bilir dilem öğretip bilir o zatlan hiç nemeti yok bunun ark maksadı nemeti garankrak o bir onun ten milli nemen hemçi bolmoller o sen sonra mecbur ol kalyanla şu an Türkmenistan soloriyalak deme mecbur. Şu ortun yetiştiren alsan orta işlerler. O 100% işlemede de 80-90% işler. Bir işlerle de yeterlidir kevatlarda. O Türk demedinden alsan yani o da yani, onun içinde de yani, ondan ikisi o tarafa işlerine devletin yani popçuluğu ya da başka bir adı yani başka bir yerin eline alak oluyor da.
Şu zatlar bizi nirele geldi. Yani başımızda näme geçennem o düşünme diyalog derece getirip bilirdi. 30 yıl ya bakın aşağına yetişenlemi ya Türkmeni şu yardaya getirdi. Şu wat biz belanlıyden gelenni o bir adamdan iki adamdan görüyetti. Ne onun düşündürecek olayın Niyazov o Niyazov derler. Niyazov kollektivni Niyazov'dır. Bir Niyazov bolup bilmiyor. Mümkün derler. Niyazov ediyen taş töwereğidir. O giden öň yetiştirilen nemelerdir. Ya şoňa şo taýdan çöreklenme niyetli bir topar adamdır. Berdimuhammedow derler. Bu da kollektiv Berdimuhammedow'dur. Şolar täze Türkmenistany gurmatyna tarapdar bolup bilermi? Şolaryň çağalary döwletin dowam edip bilmejegini bilselerin tarapdar bolmazlar. Bizim kıyınçılık deme diýen yerlerimiz şo taýlary bolmalydyr. Soň bu netijesinde bir jemgyýetde bir bolup geçen zatlar bar da. O ilk bilek yani bilgi kirliligini döretdiler de. Bu öýdi yani hınzır oyuncu ýygynak nemeleri yani kirledik diýdi. İntellektual gatlaryň düşünjesi kirlenýär. Onun ahlak kirlenýär. Soň oň üstüne ýene de gorkusy onun kanunsuzlugy getirýän bir yani ýygynden döredýän zatlar bar da. Agyr şu wagt biz düşman bolýandy düş Berdimuhammedow görýärse terede oturdan o hiç da on anırtından näden bardygyny täze adam bilýär. Bolýan zatlar şeýlere onuň inni şuňa düşünüp ya karşı çıkacak neme bir tanrığı avat galan adamlar çıkmalılar. Ya onu mine biz şu bir yerik üýşürip bör o da teýre ekeni o sandığı avat o tüýnünden tüstü gön çykýan türkmen diýilýär. Ya bir normal türkmeni o şeýle baha berilýändir. Ne şolar ýalak türkmeni biz elimiz sıraly kapy o bir çağırıp o bir üýşürjek bolup berdi. Olara da çağırýar, neme diýär, ne sandygy abat. Türkmen bağa bolsa, ne ýurdunda çıkmalysyňyz. Biz şunu şeýlerek ýagdaýda demetmeli. Indi ýa gaýdan da atlam bir döwleti ýok edýär. Ne ýapyklyk, gorky, yalan, töhmet, bir döwleti, bir jemgyýeti çüýredýär, ýok edýär. 30-40 ýylyň içinde. Şu wagt biz ýok bolup diýdigen ullukan ýalňyş däl ýöne. Sandygy awat 5 düşdür. Orta çykdy da. Şonu ýa köwür ýa pamirmaya beregen urun şunu köperçek bolup berdi. Demämiz şol maktadymyz da şol, strategiýamyz da şol. Onuň şunun içinde yararlyjy nemeleri bar da. Şu günlere de täsir edýän. Demek ýa Türkmenistanda 90-njy ýyllarda bir intellektual gatlak bardy. O ýuka da bolsa bardy. Şonu gaty ustatlyk bilen ýok etmäli başardylar da.
O sizin şu çekip görüyüňiz nemäňiz şodur. Şo size nuska boljak jemgyýeti bir ýa-ni jemgyýete görelli boljak adamlary o üstüne tökme atyp ýok etdiler-de. O ýok bolany ýygynden ýetişip gelýän nesil ýetişdirilen orada öwedi dolup bilerdi o da ýok-da. Bizim Türkmenistan'da bilim nemedi kadir yetiştirmesini diýen 95-96 ýyllarda goýdy. O bilim diýilen zat düýünden ýok. Onu ýa Ors Türk metaly bilen düşündirdik-de. Ne şu da atlan nemetini biz kellemizde yani şu da atlan ýatyp bolanyny ýatlamamyz, düşünmämiz, halka da düşündirmämiz gerek. Bu öz-özünden bolan zat däl. İş edilen zat. Şu atlan iş edilip ýörüýt edilenlerini üstün çözme uçun aydınlar. Hükümet bol bir devleti informasyon vakfının içine salıp çok gelişip bileceğini, yani alternatif kurup bileceğini ya da bir özel devlet kurup bileceğini, bilmeyeceğini düşünmek bir kıymet değil olmalı. Demek bunu bilişine diyorlar. Yürüte diyorlar. Biz şunu devam ettirsek ne olur? Devam ettirsek yok olup gideceğiz. Biz düşünmeli edilenmiş o tayi. Biz yok olup gitmeli ırzamı. Barol şopuna getirdiniz de sapar. Ondan yine de bir nemeni kıytacık nemedeyin şu yamanlıklar, yanlışlıklar ya da adını hakikatini aydom nemedik bolur düşmançılıklar kes çıkarılman edilenler. Bu maşkaladan başlayanlar. Maşkalada da yani çağan korpa gidip barayan orada. Şoňa dur aňarda korkpa diýmeden çağa gider. Näme boljagy belli däl. Maýyp bolar, ya ölür, ya nemeder. Ne Türkmenistan'da da şu da atlar yine ayan kaydıp veren de atlar vardır. Şonu bilip sesini çıkarmadık adamlar vardır. Yani yüzlerce spesialiti yok ettiler de. Özüm tökmet şonu. İçinde 1, 2, 5'ti. O bir cinayet eden bolma mümkündür. Yani ağlabı köpütü nemedir? Tökmettir. On tuğutnaması katı antattır, tuğut etmedi. Yani bir adamlık devlettir. Bir devlet, bir adam yürüyen olsa, on aşağınaki adamla hiç bir zat edip bilme mümkünçülüğü yoktur. Yani akıllım olsa, işi bilse de bilmese de hiç zat edip bilmesi mümkün değil. Onun için bir adamlık yurt değil ya Türkmenistan. O şol adam yani demediyse sen şunu etmeli. Şunun başka hiç adam edip bilen o. Elinde serişten yok. O ihtiyarlığım yok. Göz başlarlığım yok. Yani kim onun dönemi? İşini elbetecekti. Dedim 3 tane minister bir yere gelip bilmeyen dövürler varlar. Şu adam şeyle olma mümkün. O 96. yıllardan, 95. yıllardan başlattı. 3 adam bir yere bir maşine minip bilen o. O adamlar nerede işlemeli? Birini şuurlap demediler, dövür yaşarlı. Yani onu bilem de yok. Yani bu da atlan hiç suarada kendi bir gururum edilen yok. O tehdit. Yani Türkmen atlarında da o
Dünkü doğsam bolsa sesin çıkaran ok da. Tanıyanam bolsa sesin nemeden o. Öyle. Kudadın yirek var yanlarını. Ya barcaktığını. Düşünüp bolyana. Öyle şu kadırlar hiçbirinin övüdü doğulup realak kadırlar derler. Övüdün ya doğurması mümkün derler. Ben ölüm alayından ben şunun içinde hem bizden yaşayan adam. Yani Türkmenistan'ın içinde en akıllı adam deyip bilecekler. O menalak yüzlerce adam vardır, belki de milyonlarca da vardır. O beni susuz ekledip susuz getireceklerim vardır. Yönü çoğu varamazdan ben özüm doğulması mümkün değil, çoğuna doğulunuk. Yerim oyulup yatır. Menalak yüzlerce adam olsa gözünü getirip koy. Ne şu an ben yani 3-4 yıl ekranla bu topur problemler vardı urun ediyende. Yeki Türkmen çıkıp ne şu şeyle değer ya da şu arada şimdi gurrun edenlik bilenem yoktur. Etçekler vardır olun kompetent etyenlerdir. O kompetensen olmasa Irak geleceğinin bellidir. Ne çok için biz yani büyüklü başımızdan geçen dağıtları sebeplerini yok. İlleşlerimizi bile paylaşmalılar. Bilyenimizi paylaşmalılar. Yani paylaşılmayan bilgiyi hiç kim derdini yarayanlardır. Bilyenem ortak derdini yarayanlardır. O sen bilenin hem hiç tattır. Demesi yoktur. Bilgi paylaşılan son bilgiye uğurlayandır. Peydal neme uğurlayandır. Bizde bu medeniyet düğünün yoktur. O şu medeniyetten biz yine bir iyileşlemde nusku hükümünde o kıyınım olsa biraz yani bir keyifli yeri ağır o sebebi akıl verip görme değilen de deyilip düşünülüyor bir yanlıştır. Yani bilgimizi paylaşacağız. Ben ediyorum şu. Ondan 5 adama 10 adama görülü olsa o da peyda da. Şolur yalak neme yok Türkmenistan'da. Bu da hem beceri yani 30 yılın nadanlık yılı dilen yalak nemesi ul yarat boy gitti de. Bu aşağından çıkmadı yani şular hükümeti metana deyip tavşırık gidenle de iyilerini düzeltme o katı ulu nemedir, meteledir. O düzeltip bolya, onu görüyor, biliyorsan ve iş edip gören adam. O eden de adımızı ettik deyip bilen adam. Dineden ortamız. Eden de atlamın. Hiçbirini gidilemiyorum ama ettik diye. Plan da kurduk. Demettik. O içinde yanlışa olup bilir. İş eden adam yanlış yandır. O iş etmeyen adam yanlış yanlardır. O eden adamı görködük biliyor. Adına edip biliyor. Neyemçün edenimizi ya etçek olayan da adımdan neyemçün etçek olayan da yine şu atayda otuyordu. Neyemçün etçek olayan da edip biliyor. Ya Tanrı'nın avat dolunu şuları yalak olayan da. Eden de adımızdan yanlış olan yerini yanlış deyip ayıp biliyor. Kabul edip biliyor. Göre bunu aramazdan ben 25 yıllık halk düşmanları neticeden kulaklığı demetinden çok ağlandır. Oğru yalak epitetem uğrayanlarlar. Korruptaner neyme dip demedilendir. Çoğatlan hiçbir ben alak iş edip gören adam
Yani bay bolmak üçin uğurlap bay bolmaly ýagdaýy gaty kyndyr. İşlep bay bolup bilýär. Bay bolma niyetimiz bar boldy. O niyetim bolgan ýok. Biz işden lezzet alyp gören adam 70 ýaşyma çeldi. Men edýän işim ondan bir edip bilýäniz bolsa gelin. Şu wagt ne? Käte kemine gurrun görýän ýekbeginde daştanam çykyp bilýär gerek boldy. Yani tökmedi, şuna tökme attılar deyip o yani ben bir iyileşimden bekleyedim de şu adama tökme attılar. Şunu görenim yok, bilenim yok. Deyip bilen adam yok da. Ne cemiyetin ne burada çüyremeti. Çüyrük cemiyeti düzeltmek. O bir rahatlar edip hükümeti ele de geçirip bollar oluyor. Cemiyet düzeltmek kıyındır. Düşündüm düzelir. O yolu vardır, nemeti vardır. Şu rahatlar aydan dedim, ben kendim demeğde almayıp. Bizim dememiz. Vaktimize muhtarda Yeni Şükran Muhammed kardeşimize söz vereyim. Son Cemler bugün indiki yanaşıkta devam ederiz. Sözü Yeni kardeşimize vereyim. Sağ olun. Men nemäni sorajaktım. Ne ýansa parada aýdyp geçdi de gansız geçse has gowy bolar diýip, ýani bu revolýusiýa bolsa da ýa-da öwrüş bolanada köp gan dökülse, ýani bizim türkmen halkymyzda şeýle neme var? Bağ var. Köp garyndaşlykly bağ bardyr. Meselem her birimiz alanymyzda da garyndaşlanma sanasak 200 sany, belki 300-400 sany bardyr. Sanasak her birimizde. Soňundan egerde men şunu aýtmak isleýänle, ýagny bu öwrüşik başlan döwürlerinde aralmak niyeti bilen därli ilki bilen rejimi sistemany değiştirmek üçin hereket edilse has gowy bolar diýen aralmak görnüşüni soňundan bir kanuny, düzgünüň, nizamyň oturduğundan soňra kanuny ýagdaýda edip bolar. Emma şeýle baryp meselem o şey edipdi, bu beýdipdi diýip gönümen baryp kellesini kesip berseňem ýa-da ýene bir zat edip berseňem soňundan gan dawasy diýlenen bir zat bar. Çünki bizim toplumlarymyz kän maşgalaly nemeden gelýärse, aňyrlarymyz, jemgyýetimiz soňy näme çekerim kädiýän, uzağa çekerim kädiýän, ýani halkyň bir-birleri bilen alalaşma nemesi. Çünkü ara bir gan dawa girenden soňra her kimiň garmylaşy bardyr, dogan ýakyn ýenesi bardyr. Emma bunu kanuny ýol bilen edilende kanun jedatyny berýär, kanun suud edýär, hemmäň öňünde görkezýär, oňam öz agydy bilen aýtdyrýar, şeýle etdim, şeýle boldy diýär. Ondan soňra kanun jedatyny berýär. Ýani bizim 21-nji asyrda ýaşaýar. Öňkü bir wagşy bir nemede ýaşamyz, 21-nji asyrda ýaşaýanlygymyz üçin medeniyetli bir şekilde ýöne o da ýani ýagdaý şoňa getirse belki de mecburum bolmagy mümkin. Ýani birler sana hereket edilen döwürlerine de garşy gidýän bolsa onu mecburum ol adamy ýolundan sowmaly bolarsyň istenlik ýol bilen. Ýöne iň bolup bildigiçe az ganyny gitse pas demek bolarym kadan. Ýani aýtjakladym şu aralmak nemesini ýa-da öz almak köwesini nemeden soňra sistemany oturduğundan soňra bolsa diýip neme diýänler. Ýani bu da ýöne men öz nemem fikirim, düşünjem de ýani. O beýle adamlar başga çaragam neme edip bilerler, pikir edip bilerler. Hemen bizim türkmenlerimizde internet yok. Ondan sonra ne bizde görýän nemelerimiz vardır. Filmlerimiz, kinolarımız. Şu wagt näme üçin halkymyz howluk gary, ýani derro boljak zat
ýalak edip näme diýerlerde geçäýmeli ýöne. Bu ne bizim öňgörýän filmlerimiz näme? Şo 2-nji jahan uruşunda orslar bilen Nemisler arasyndaky bolýan uruşlarda bir sürü adam urra diýip bar ýardylar, urra diýip alınç nemesini görkezýärdiler-de, urra diýip barmaly derrew ýeňmeli. Emma indi şu wagt Ukraina bilen Orsun arasyndaky uruş gidip dur. Bunu biz açyk arasynda görüp bilýäris. Nähil ekeni bunda urra diýip gidýän ýok o ýerde. Ýani gaty ýuwaşdan planlaşdyryp kemem yüzläp adam sürlenip 10 sany, 15 sany, 4 sany, 5 sany adam gidip uruşýar. Kameralarda zatlarda çykýar-da görkezýär, bölek-bölek bolup. Emma bu uruşlar hakyndaky nemelere, maglumatlara bizden kitaplardan alyp bilýärdik, biram filmlerden alyp bilýärdik. Gönüň şu wagt 21-nji asyr has üýtdeşik bir ýagdaý, istenip bir maglumatyny alyp bolýar, ödem hakyky görnüşini alyp bolýar. Şulara aýdaýyn diýdim, ýanky nemäni, şo azgany nemesini. Kemine men yeňişe näme bir ýerinde jogap bereýin, deme. Daşa gitmäken ýanky o zatlar aýdýanyň dogry ýöne kanuny ýok eden bizim milletler, kanuny ýok eden şular. Olmasa kanun boýunça da bu zatlar edip bolardy. Onun kanun ýok. O bir ikinci cahil milleti cahil goýan öýdleri. Halk öýdi keypini cahil bolmada. Şular planly programmaly cahil etdiler. Ýani bakym tiz isleýän neme gatlak cahil gatlakdyr. Cahil elimden tiz isleýändir, bakym isleýändir. Ol ýani nämeler üstünden geçmeliligini, nämeler çözmeliligini, şo bolmasa bolanoklugyny cahil odatlar pikir etmäge demesi ýok, çoň üçin cahil diýdi. Çoň üçin ulu hop bar, ýödem hakimmeter şoatky döwleti başyna kontroller üçin hop bar. Ýani cahil millet o tiýizle bakym isleýär. O aňardan ýanp duran nemesem bar. Derdi görgüsü ýong kelletine taýak döwlenip. O şoň üçin näme bu zatlar kıyın zatlardyr. O ýönden hop bollar. Onu düşünýär. Ýöne olaryň düşünmeli. Paragat nemetjek bolsalar hökümeti, ýani paragat ýolu bilen tapşyrmaň ýoluny çykmaly. Çözüm şo taýda. Yani halktan meter bular hop altında. Cahil halk bular näme etjegini gözüňe de getirir ýalak däller. Gerek bolsa o diýirligine ýakanan tapylar. O şu ýakjaklaryň içinde iň öňünde durjagam bir men özüm. Benim cahillikden bu kämri çıkan adam däl. Bu gapdan cahil bolmaly. Şolar ýalak neme var? Şoň üçin hökümet düşünmeli. Paragat geçmesini, nemetmesini, bulun devam edip bilmeyecektiğini şular bilmeli. Görünüp durunda hatta, yani Türkmenistan şu ýagdaýda ýaşaýyşyny devam ettirip bilen o, bilmesi mümkün değil. Onu bizden emmete şolar bilmeli. Şu an hökümette oturanlar bilmeli. Yani şu yaratıp gansız ýoly şular hökümeti bäçe tapşyryp bilse tapşyrmalydyr. Ýoluny bilmeýän ortalar biz ýoluny aýdan berip biler. O arada gurrun edip biler. Şunu aýdaýyn diýdim, bagyşlaň, bara girdim. Sözü Muhammed kardeşimize verelim, son yapýas bugünkü ýanaşmamyzy. Sağ olun. Şurada yine ulu gitmek gerek kardeş. Şu gepleşken yerinde saparağın beren bir misal var. Çünkü Türkmen, şu Türkmenin problemasından başka hemme problemler girip bilýär da halkara derecesinde de malamada. Şol yine de Türkmen Türk mekteplerinin nemeleri var.
şu mekteplerde okap dünya derejesine çıkan, halkara derejesine çıkan bir ilişkilerimiz var. Birini mutlu getireli, köplümden tanıya onu. Kakacan Kömürov diye profesör derejesinde bir derece çıkan yöne. Eğer halkara derejesine çıkıp bir söz aydıp ya da yankıyalı. Şimdi şu Kakacan Kömürov'un derejesinde bir giden ilişkilerimiz var. Yine misal getirmeli olsa yankı yorğunun aşağından seslenýänler, dip kreditler siyadanyň bu hakiki kimliklerini, hakiki adatlaryny gizläp çykyş edip hereket edýänler var, düşünjeleri, aňraýan bile ýetip durýar, şol ýetleşlemler belli bir nemäň aşagynda, kontrolyň aşagynda açyk pikirlenip bilen oklar, göz başlap, erkin pikirlenip bilen oklar. Şolara määr gaçyp deme bolup durda, ýani halkyň hakikaty görmesinde ulu bir täsirçilik bolup dur. Şol ýetleşlemler. Bular sana azel gatkan atlaryny bir neme getirsen, spesial getirsen gatyrken boljak ýetleşlemler bar-da. De halklar men pikirimçe şolar görmeli, şu anarhiýanyň emesinde öňüne almakda ýa-da ýankyýaly hakiki meseleni ya anarhiýadan gorunmak meselesi bolsun, şu taýda şu görmeli şolar. Eger bular men pikirimçe köp ýetleşlerimiz bar, şolar bu ýetleşler daşyndan ene biziň ýetleşlerimiz ýöne Türkmenistanyň jemgyýetiniň emez üçin Türkmenistan jemgyýeti üçin ýa-da Türkmenistan halky üçin şolaryň gadar gymmaty bir teň aslynda. Bir teňiligem gymmaty ýok. Sebäbi bolýa halkara derejesinde bir belli bir ýeten derejeleri bar ýöne türkmen halkynyň ayağa kalkınması üçin ýa-da hakiki bir gelmeli derejesine gelmesi üçin hiç bir goşuntlary ýok şol. Nol derejede. Gatkan täsir, öňümizde täsir ýetleşlerimiz bar. Gözüňe çykyp duran halkyň tanap görýärler. Çykyşlaryny, gurulmalarını dinleýärler, görýärler, uýsanýarlar ýöne türkmen üçin şol adamlaryň bir teňelik gymmaty ýok. Sebäbi türkmen meselesini öňe çykaryp bilen oklar. Ben aýtjam şu häzirçe. Sag bolun. Muhammed ağa, wow, meseleni haldyrdan sapara söz almaslyar şol sebäple. Neme Muhammed'e yani remarka diyen neme vermenden yani sesini çıkarman şu atları bilip sesini çıkarmamadık o Muhammed'lerden Niyaz'lerden haf hukukludur cemiyet için bilip yani in ervet dağıtlar dedim sonu her tüyde kol kutup bilecek dağıtlar vardır o sesini çıkarman edilyendir. Yani şu sesini çıkarmayan iyileşlememiz bizim şu an yani tanıyan, bilen, görkeyen düşmanlarımız vardır. Yani halkın düşmanı deyip görkeyen adamlar. Ben hak hukukludur. Yani Türkmen Türkmen'den Müslümanlıktan gelen demedir. Yani tal getireli şu an Taliban'dan demesi o kemine bilen kan cedel ediyette. Kemine diýene Müslümanyň hakiki bolmaly şulardyr diye. O ýöne bizim dinimizin şunu alakdygyny bile 30 50 100 ýyllap düşünýän adam ýok. Dinçiler ýa demeler. Bizim dinimiz hakikatdan şol. O benim son kemine bilen razılaştım. O bizim dinimiz ne şu an yani Müslüman dini ne Taliban'la yürüyen dini demedi. Yolu, uğru 5 yaşlığıydı 10 yaşlığıydı öýlenmeli bir topur sapıklık etmeli. O
şolar ýaly bizim hakiki dinimiz. Şoňa da musulman ümmeti tezin çıkarýanlardyr. O tezin çıkarmanyň bir ýana indi on ýygyny getirýän zady bar da. Biz musulman dininiň şeýledigini kabul etdiğimiz bolýar. Tezin çıkarmayan adamlar şonu kabul edýär. Onu kabul eden soň näme bolýar? Soň sen musulman döwleti bolsaň, ynamsız döwlet bolýar. Dünýäň hemme ýerinde üçin. Dünya musulmanlardan ibaret değiller. Musulmanlar dünyanın en iyi de galak nemesi. O yüzden devletler sizin dininiz şu olsa siz önemsiz diyer. Siz yani sapık diyer. Onu biz kabul etmeli. Şu arada gürleyen Müslüman var mı? Yani tezin çıkarman edilen cinayetlerine şehit ediliyor. Bunun neticesi Huday sakladın. Yani Müslüman alemde tereddüt kuran dünyada en garip katlarıdır. Müslüman devletlerdir. O ýoşluk bilen jemnä bereli. Olya Muhammed Ağa da soňky nemesine o sözlemlerini aýtsyn, soň jemnäli. Sağ olun. Men aýtjak bolýan şu ýanky aparada mysal ýetirip geçdi da ölenýäni türkmen diýip türkmen dilinde gürläp şol türkmeniň meselesine değişildäl türkmeni hakyky asyl meselesine uzaklaşdyrýan çykyş edýän gaty köp nemeler bar da illeşimiz diýip biz onu başka hil diýip kabul edibilemiz. O sebäbi türkmen illeşlerimiz gatykan kabul edýän Eýranda var, Celal Kary diýip bir il nememiz var. Türkmen dilinde urlaya, Arapça Türkmen dilinde ýa-da başka ýerlerde de kän çykyş edýän illeşlerimiz var. Asyl mesele, düýp mesele gelen oklarda türkmen şu hakykatyndan, guruluşundan uzaklaşdyrýarlar bolup bildiginden. Mene şol adamlara garşy bir demem bar. Şular bilip edýär, bilmän edýär ýöne türkmen jemgyýetimizi hakyky guruluşundan uzaklaşdyrýarlar. Şondan şonu aýtmak istedim, şonu dile getirmek istedim. Sağ olun. Kardeşler, sağ olun. Bugünkü ýygnaşymyzy jemleýäs. Bundan dowam etmesi üçin hem indiki hepde de ýene bir ara geliriz. Sağ olun.